Assalamu alaykum, hormatly gyzykly kanaly agzalary we mehmanlary. Ýaxşymysyňyz? Sagaman işläp, okap we ýaşap ýörmüsiňiz? Sizin ähli tutan işleriňizde üstünlük arzu etmek niyeti bilen bugünkü videomuza başlaýarys. Bugünkü videomuz seýahatçylyk hakyndaky videolaryň dowamydyr. Bugün biz sizin bilen goňşy döwlet Özbegistana syň ederiz. Şu günkü videomda başlamazdan öň size bir haýyşdym. Eger siz şu kanaldaky goýulan videolary halaýan bolsaňyz, onu gaýrat edip agza boluň, like basyň, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Geliň onu başlaýalyň. Geografisi. Özbegistan Orta Aziýada ýerleşip, onuň umumy tutýan meýdany 448.978 kilometrdir. Demir gazanyna Kazakystan, gündogaryna Kyrgyzstan, gün ortasynda Täjikistan we Awganistan we gün bataryna Atawatanymyz Türkmenistan bilen serhetleşýär. Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky serhediň uzunlygy 1621 kilometrdir. Kontinental klimaty bolan Özbegistanda howanyň yssylygy tomuz aýlaryna +45 derece we kış aýlarynda bolsa -8-12 derece düşüp bilýär. Dağlyk ýerlerinde kış has sowuk bolup bilýär. Tutýan meýdanynyň 3/2 Gyzylgum çölünde ýerleşýär. Ondan başga da Mirze çöl sahralygy bardyr. Gündogarynda Tian Shan daglarynyň Hissar aralygy ýerleşýär. Özbegistanda jemi 12 vilayet we ondan başga da Qaragystan Respublikasy we 4 tane Kyrgyzstanda ýerleşýän eksklawy bardyr. Ýagny eksklaw diýmek bir ýurduň içinde ýerleşýän başga bir ýurda degişli ýer. Paytahty Taşkent şäheri. Türk dillerde daşdan ýasalan şäher manysyny berýär. Taşkentden başga da Samarkand, Bukhara, Xiva ýaly dünýä belli taryhy şäherler hem Özbegistanda ýerleşýär. 2020-nji ýylyň ilat sanyna görä Özbegistanda 35.955.400 adam ýaşaýar. Şol ilatyň %80 götermi özbekler bolup, ondan başga da täjikler, türkmenler, gazaklar, kyrgyzlar, ruslar we başga da bir näçe milletleriň wekilleri ýaşaýar. Iqtisadiýaty we senagaty. Özbegistan ykdysady taýdan ösüp barýan ýurtlara degişlidir. Özbegistanyň pul birliginiň ady som. Şu günkü ýagny 23-nji noýabr 2022-nji ýylyň döwlet kursu bilen 1 Amerikan dollary 11.248 somdur. Özbegistan tebii gaz çykaryp satmakda dünýäde 17-nji ýerde durýar. Ondan başga da dünýädäki uran ätýatçylyklarynyň %4 götermi hem Özbegistanda ýerleşýär. Altyn ätýatçylykları boýunça Özbegistan dünýäde 4-nji, altyn önümçiligi boýunça bolsa 7-nji ýerde durýar. Ondan başga da Özbegistan daşary ýurtlara altyn, energiýa, dokma senagaty önümleri, gara we renkli metallar, miweler we obahajalyk azyk önümlerini eksport edýär. Daşary ýurtlardan bolsa Özbegistan azyk önümlerini esasanam un we başga bir näçe däneleri import edýär. Senat hakynda aýtsak, häzirki wagtda Özbegistan Respublikasy Merkezi Aziýanyň iň uly awtoulyk öndürjisidir. Garaşsyz döwletler arkalaşygy ýurtlarynyň arasynda Orsetden soň ikinji ýerde durýar. Özbegistanda
General Motors, Isuzu, Chevrolet, Rayvan ýaly ýeňil awtobuslar, traktorlar we şol sanda da Germaniýa bilen bilelikde MAN ýük awtobuslary hem öndürilýär. Bilim. Özbekistanda şu ýylyň hasabyna görä jemi 123 sany ýokary okuw jaýlary bolup, şonuň 93 sanysy döwlet ýokary okuw jaýlarydyr we 22 sanysy bolsa hususy okuw jaýlar we 8 sanysy daşary ýurt universitetleri we olaryň bölümleridir. Daşary ýurt universitetleriň arasynda Günörta Koreýanyň Bucheon, Inha, Jeonju universitetleriniň bölümleri, Singapuryň Management Universitetiniň bölümi, Hindistanyň Sharda Universitetiniň bölümi, Lomonosov Moskwa Döwlet Universitetiniň bölümi, Beýik Britaniýanyň Westminster Universitetiniň bölümi, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Webster Universitetiniň bölümi we Italiýanyň Özbekistandaky Turin Döwlet Politekniki Universiteti ýerleşýär. Daşary ýurtlar bilen gatnaşyk. Şu ýokardaky daşary ýurt universitetleriniň sanyndan hem görnüşi ýaly Özbekistan ähli goňşy we beýleki ýurtlar bilen dostlugynyk gatnaşygyny saklap gelýär. Meselem, Özbekistanyň halky goňşy döwletler bolan Gazagstana, Kyrgyzstana, Täjikistana we ondan başga da Orusýa, Belarusa, Ukraina, Gruziýa, Ermenistana, Azerbaycana, Türkiye ve başka da birnäçe döwletlere vizasyz gidip gelip bilýär. Turizm. Özüniň odun tebigaty we taryhy ýerleri bilen Özbekistan dünýäniň çar tarapyndan gelýän turistleri güler ýüz bilen garşylaýar. Zöhre Tahir, Leyli Mecnun, Ferhat ve Şirin ýaly dünýä belli klassik eserleriň, Alisher Navoiy, Furkat, Abdullah Kadiri, Nadira, Hamza Hakimzade, Gafur Gulam ýaly şahirdir ýazgylaryň watany Özbekistan turistlerde bu ýurda gelip görmek hövesini has hem artdyrýar. Taşkent. Yurdun paýtagty Taşkent şäheriniň ýylat sany 3 milyona ýakyndyr we şäherde gelip görüljek köp ýerler bardyr. Meselem, Taşkent şäher metrosy. Sowet Soýuzy döwründe diňe köpçülikleýin transport gatnawy däl, eýsem bombadan gaçyp ataly hökmünde hem gurulan metro surata düşürilmesi gadagan ýer bolupdyr. Emma şu wagt ol gadagançylyk ýatyryldy we ähli turistler we ýerli adamlar ol ýere baryp arkaýyn surata we video düşürip bilýärler. Ol metrodan başga da Taşkentde Göweldaş medresesi, Hezreti İmam ansambly, Tylla Şeyh mescidi, Orusýadyň Oktyabr Kommunist rewolýusiýasynyň öňki padyşasy Romanowlaryň köşki, Çarsuw bazary, Alisher Navoiy opera balet teatry, Amir Temur meýdany, Broadway seýilgahy we başga da birnäçe şoňa medeş odun ýerleri görüp bolýar. Samarkand. Özbekistanyň turistik ýerleriniň ýene-de birisi hem Samarkand şäheridir. Samarkand taryhy şäherdir. Miladyna öňki 7-nji asyrda esaslandyrylan gadymy Afrasiýabyň dönemegi bilen başlan Samarkand 14-nji 15-nji asyrlarda Temiriler döwründe iň möhüm ösüşe eýe bolupdyr. Dürli dillerde Tamerlan, Temirlen, Amir Temur, Timur ady bilen belli olan serkerde hem Samarkand welaýatynyň Şahrisabz şäherinde dogulupdyr we aradan çykan soň jaýlanan ýeri hem Samarkandda Guri Amir diýen ýerdedir. Ýagny fars dilinden terjime edilende Guri Amir diýmek padyşanyň mazary diýen manyny berýär.
Tercüme hakkında gep gidenne Temirlen ya da Rusça we Ýewropalylaryň tutuşaly Tamerlan adyny almasynyň sebäbi ol söweçli wagty agyr yaralanýar we şol yaralanandan soň täwülänçe aksap ýöremeli bolýar. Şol leng diýen söziň ýa-ni leng goşulmasy aksak diýen manyny berýär. Şondanam oňa Temirlen ýagny aksak temir diýen ad takylýar. Ondan başga da Samarkandda esasy ýadarlyklardan Registan mescidi we medreseler, Bibi Hanum mescidi, Hazreti Hızır mescidi, Şahizinda, Ýewrey kwartaly, Ulugbegiň observatoriýasy we başga da birnäçe gyzykly we täsin ýerler bardyr. Buhara hem Samarkand ýaly taryhy şäherdir. Edil Türkmenistandaky gadymy şäher bolan Merw ýaly Buhara hem Ýüpek ýolunda ýerleşip, söwda, ulum, medeniýet we din merkezi bolup hyzmat edipdir. Taryhy döwürlerde Buhara hanlygynyň, Buhara emirliginiň we Samarkand imperiýasynyň paýtagty bolan Buhara şäheri dünýä belli islam dinini öwrenen alim İmam Buhari'nin hem doğulan yeridir. Buhara'da 140'dan gowrak tarihi binalar ve yerler bardır. UNESCO Buhara'nın köp sanly mescidi ve medreseleri öz içine alyan tarihi merkezini bütün dünya mirasynyň sanawyna goşdy. Buhara'daky hökman barıp görmeli yerlere Kalan Minarasy, Samanidleriň mavzeleyi, Miri Arab medresesi, Bahauddin Naqşbendi mavzeleyi, Çor Minor medresesi ve başgalary aýdyp bolar. Xiwa Özbegistanyň Demirgazyk günbatarynda Amyderyanyň kenarynda ýerleşen taryhy şäherdir. Arheologik maglumatlara görä, şäher takminan 1500 ýyl odal gurulypdyr. Bir döwürler Xiwa hanlygynyň paýtagty bolan bu taryhy şäher köp taryhy wakalara şaýat bolupdyr. Ol taryhy wakalaryň şaýady bolan binalar henizem şäheriň şu günkü durmuşyny syn edip durlar. Yerli we dürli ýurtlardan gelýän turistleriň esasy baryp görýän yerleri Juma mescidi, İçan kala, Üç mukaddeslerin mazary, kerwensaraylar, Kelte Minor minarasy, Pälwan Mahmudyň mawzeleyi, Daş howly, İslam Hoca kompleksi we başgalardyr. Tarihi yerlerden başka Özbegistan'a barıp görer ýaly tebii yerler hem kendir. Olaryň käbirleriniň atlaryny aýtsak, meselem Fergana jülbesi. Dağlaryň içinde ýerleşen bu owdan yer her gelen mehmanda unutulmajak ýatlama galdyrýar. Bu ýere gelen turistler diňe bir tebii baýlyklary görüp lezzet almak bilen çäklenmän, gysem keramik idatlary hem ýasamagy öwrenip bilýärler. Eger siz sportun, lyja, snowboard ýaly gyşky görnüşlerini halaýan bolsaňyz, onu Özbegistan siziň üçin ýene-de baryp görmeli ýerleriň birini digişlidir. Amirsoy kurorty her ýyl dünýäniň köp ýurtlaryndan gelýän gyş sporty muştaklarynyň bolýan ýeridir. Beýikligi bulutlardan ýokarda bolan dağlarda typmak, yerli we dünýäniň her ýerinden gelen turistlerde unutulmajak duýgulary galdyrýar. Anha dostlar, şunun bilen şu günkü videomuny hem jemleýäris. Eger siz şu videony halan bolsaňyz, onu gaýrat edip agza bolun, like basyň, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň ähli tutan işleriňizde üstünlük arzu etmek niyeti bilen inniki videolarda görüşýänçek
Hoş, sağ olun.